Döwraba piýadelik zaman şertlerini önüme öndürmekde türkmen ýaşlary tarapyndan dolandyrılan kärhanalaryň işleri ýurdumyzda mümkinçiliklerin köpdigini tasdikleýär. Bu urda Nufolk işler alyp barýan paýtagtymyzdaky Akbulut Hojalyk Jemgyýetiniň önümleri ören islegli harytlary öwrilýär. Ol önümleriň daşary ýurtlary ugradylmagy hem belläliklidir. Akbulut özüniň önümlerinden içerki bağlary üpçün edip 2025-nji ýyla çelli önümleriň 50 göterimini eksport etmegi meýilleşdirýär. Bu maksada yetmekde hormatly prezidentimiň degişli urdaky özgertmeleriniň uly mümkinçilik döredýändigini kärhanaň işgärleri buýsançylan belleýärler. Ýurdumyzda durmuş ykysady maksatnamalar amal aşyrmagyň çäklerini paýtagtymyzda we ýurdumyzyň sebitlerine durly maksatly deskalaryň gurulmagy Türkmenistanyň halk hojalyk toplumynyň okkully ösüşiniň möhüm görkezijisi bolup durýar. Bu işlere münasip goşundan goşýan kärhanalaryň bir hem Aşgabat şäherindäki Akbulut Hojalyk Jemgyýetdir. Bu jemgyýet ýurdumyzda ilkinji bolup asma patolog ulgamyny öňçülüge başlady. Akbulutyň kärhanasynyň bir ýylda 4 million iğne dördil metr asma patologlary, 7000 tonna degişli demir önümleri, 4 million iğne dördil metr gipsa karton bölegini, uğru garyndylaryň 50.000 tonnasyny, ýyllyk we guruluşyk gipsiniň 60.000 tonnasyny öndürmäge mümkinçiligi bar. Bu önler ajaýyp binalaryň bedegine öwrilýär. Olaryň yerli çiğmalardan öndürilýäni gowundurjydyr. Binagärlikden, bedegden başgada öndürilen milli patologlar diwara goýulýan serişler akustika, ýagny sesiň duruq hem ýakymly bolmagyny üpçün edýär. Bu ugry aýratyn üns berilmegine innowasion tejribeleri görmek bolýar. Ýurdumyzda ilkinji gezek öndürilen bedeg wagtda owodun, milli öwşükler şöhlendirýän, sesiň durulugyny kepillendirýän asma patologlar ýokary hili, dünýä talaplaryna laýyklygy bilen tapawutlanýar. Bu ýerde alümin metal patologlaryň öndürilýändigi hem bellälikdir. Bu ýönümler daşary ýurtlardan getirilen harytlaryň ornuny tutýar. Şu maksat bolsa türkmen ýaşlar tarapyndan dolandyrılan kärhana üçin esasy ýörelgi bolup durýar. İşleriň ähli ulgamyna saglaşyň üpçün edilmegi bahalaryň ören amatly bolmagyny şertlendirýär. Bu jemgyýetiň önümleri ýurdumyzdaky guruluşlarda ulanýar. Akbulutyň täze önümleri tämizlik, arassaçylyk, ekologiýa wagtda öňde barjylaryň hataryna durýar. Täze döwrewap ýokary hilli ekolog taýdan arassa önümler bilen içerki bağlary üpçün etmekde netijeli işler amal aşyrýan Akbulut Hojalyk Jemgyýeti önümlerini daşary ýurtlary hem uradýar. Türkmen önümleriniň härki wagtda eksport edilen ugurlary Özbegistan, Gruziýa, Azerbaýjan we Kyrgyzstandyr. Türkmen önümlerini Rusiýa, Belarusiýa, Latviýa uğratmak boýunça hem dehsapy gepleşikleriň geçirilýändigi gowundurjydyr. Kaşan ýaşaý jaýlarynyň, ak mermerli dolandyrys binalarynyň, kärhanalaryň innowasion taslamlary watanymyzyň geljekki uğruny, guruluş we gözellik taýdan ösüşini täzeçe seretmäge itergi berýär. Akbulutyň zehilli ýaşlarynyň önüme öndürüjileriniň öz bolşy pikirleri, yerli çiğmallardan öndürilen önümleri, adaty şekilleri, dörejilik eserini öwrmäge mümkinçilik berýär.